Sonra hormatly prezidentimiz we Gruziýanyň premier ministri Mitbuot wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Gruziýanyň premier ministri hormatly prezidentimiziň şu saparynyň Türkmenistanyň prezidentiniň Gruziýa amala aşan ikinji döwlet sapardygyny, birinji sapary 2015-nji ýylda gahrman arkadagymyzyň amala aşanyny bellädi. Gruziýanyň hökümet başçyny şu gedeki saparyň Gruzin türkmen gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmäge uly goşant goşşokdygyny anan bildirip, birlikdäki beýannama şeýlegem dürli olganlarda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ehtinamalary gol çekilendigini we bir resmi namalaryň ýylary hyzmatdaşlygy işeňişdirmäge ýardam berjekdigini aýtdy. Premier ministri Irakli Kabakidze bugün Türkmenistanyň prezidenti bilen duşukdy, ýylary gatnaşyklaryň we halkara gün tertibiniň mühim meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylaryny aýdyp, Gruziýanyň Türkmenistana Merkezi Aziýada ygtybarly hyzmatdaş we dostlukly döwlet hökümine garaýanyny bellädi. Biziň gatnaşyklarymyz köp ýyllyk hyzmatdaşlyga we ýylary hormat goýmaga esaslanýar diýip premier ministr aýtdy. Gruziýanyň premier ministri soňky ýyllarda Türkmenistanyň giň göçüril taslamalaryň durmuşa geçirilendigini, infrastrukturanyň kämilleşdirilendigini, ykdysady kuwatyň putrandyrylanyny belläp, Türkmenistanyň mundan meýlekde ösüşiň ýoly bilen öňe gitjekdigini anan bildirdi. Gruziýanyň premier ministri iki tarap bilen gepleşikleriň dowamyna ýurtlarymyzyň arasynda sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek meselelerinden ara alınıp maslahatlaşylaryny aýtdy we ýylary sowdany hemde eksporty giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. Şeýlegem duşuň barşynda ulug logistika, fiýagatçylyk, ilim bilim ulgamlaryna ýylary gatnaşyklary giňeltmegiň uğurlaryna garaldy. Gruziýanyň premier ministri gepleşikleriň dowamyna halkara we köp taraply formatlaryň çeýeklerine hyzmatdaşyň meselelerini ara alınıp maslahatlaşylaryny aýdyp, häzirki wagtda iki taraply gatnaşyklaryň ýylary hormat goýmaga esaslanýanyny we Gruziýanyň Türkmenistan bilen dostlukly gatnaşyklar hemde hyzmatdaşlyk ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýänini bellädi. Çykyşynyň ahyryna Gruziýanyň premier ministri çakylyk kabul edip, Gruziýa döwlet sapar bilen gelenligi üçin hormatly prezidentimize ýene dörgedek hoşallygyny beýan edip, bugün gepleşikleriň we gol çekilen resmi namalaryň ýurtlarymyň arasyndaky ykdysady gatnaşyklary iki dostlukly halkyň bähbedine mundan meýlekde pogturandyrmaga ýardam berjekdigine anan bildirdi. Sonra hormatly prezidentimiz köpçüliklerin habar eşitdirişleriniň wekillerine ýüzlenip, Gruziýanyň premier ministri bilen netijeli duşuklaryň geçirilendigini, bu duşuklaryň dostlukly we işeň ýagdaýda geçendigini, şeýlegem saparyň dowamyna Gruziýanyň prezidenti bilen hem duşugyň geçirilendigini aýdyp, geçirilen gepleşikleriň Türkmenistanyň we Gruziýanyň hyzmatdaşlygy dowam etmegi ýylary maksat edinýänliklerini tasdiklanyny bellädi. Bizim mundan meýlekde iki tarap bilen fiýady gatnaşyklary giňeltmek, şertnama hukuk binýadyny döretmek, ýerderli diplomatik tagallary etmek barada aralaşdyk. Gruziýa ýurdumyzyň möhüm ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. Gruziýa Türkmenistanyň betaraplyk syýasatyny we beýleki bir näçe urlarda halkara başlangyçlaryny gollaýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we şunuň bilen baglykda Gruziýanyň premier ministrine minnetdarlyk bildirdi. Bugünkü duşuň dowamyna sowda ykdysady gomda hyzmatdaşlygy berkitmek üçin anyk şertler döretmäge aýratyn ünserli. Saparyň barşynda Türkmen Gruzin işgörler maslahaty we Türkmenistany öndürilen haritlaryň sergisi üstünlükli geçirildi. Haritlaryň şonuň meçherini artdyrmakda, hyzmatdaşlygyň täze urlaryny ösdürmekde iki ýurdun uly mümkinçilikleri iýidigi tasdiklandy. Sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmekde iki ýurdun telekeçip düzümlerine aýratyn orun berildi. Şeýlegem ýylary harit dolanşygyny diversifikasiýa bilen ösdürmek barada alalaşyk gadanyldy. Döwlet başçylarymyz ulug ulgamly hyzmatdaşlygyň strategik uğur hökümini belläp, Günorta Kavkazyň Hazar Gara deňiz ulug üssaşyk geçirgesiň bir bölegi bolup durýanyny aýtdy we ýurdumyň burada Gruziýa geljegi bolan hyzmatdaş hökümine garaýanyny bellädi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz häzirki döwürde birlikdäki ulug logistika ulgamyna Owganistanyň, Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Türkiýanyň gatnaşmagyna lazurit geçirgeti hemde Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Ruminiýanyň gatnaşmagyna Hazar Gara deňiz geçirgesi taslamasy ýaly geljegi taslamalaryň bardygyny bellädi. Şeýlegem ýurtlarymyz Trassika ulug geçirgesinden gatnaşlar bolup durýarlar. Bu taslamalaryň ýakynly boýunça işleri iki tarap bilen derejede dowam etmek barada aralaşdyk diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentimiz energetika, aragatnaşyk we kommunikasiýa ulgamyna, fiýagatçylyk, owagyjylyk, dokuma senagaty, gurulşyk buýdaklaryna, beýleki urlaryň bir näçesinde Gruziýa bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň gowy mümkinçilikleriň bardygyny bellädi.
Şeýlekem döwlet başlarymyz Türkmenistan we Gruziýanyň medeniýet we soňgy diýişgärleriniň döredijlikde hyzmatdaşyk etmek üçin oňaý şertler döretmek barada alaşlanyny, alyň we bilim ulgamlaryna, ýokary okuw mekdepleriniň arasynda gatnaşyklary giňeltmek möhümdiginiň bellenlendigini, taparyň jemleri boýunça resmi namalaryň uly toplumyna gol çeklendigini aýtdy. Hormat prezidentimiz şu taparyň Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan senetine gawat gelýänini belläp, Premier Minister Irakli Kabakhidjani bisene bilen tüýsürekden gutlady. Hemde geljek ýylda bir taryhy wakanyň 35 ýyllygyny giňerimde we ýokary derejede bellemek teklip edilenini aýtdy. Biz Gruziýanyň ýol başçylary bilen geçirilen duguşlaryň we gepleşikleriň netijelerinden uly kanagatny bildirýär. Şuňky gadandan ilarışyklaryň geljekde Türkmen Gruziýan hyzmatdaşlygyny has ösürmäge we berkitmäge ýardym berjekdigine ananýan diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we Gruziýanyň dostlukly halkyna paragatçylyk, awadançylyk we gülle bediş arzu etdi. Gruziýa döwlet saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz we Gruziýanyň premier ministri bilelikde Tbilisi şäheriniň Shota Rustaveli halkara howa menziline geldiler. Howa menziline hormatly prezidentimiz we Gruziýanyň premier ministri mehirli hoşlaşyp, ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň möhüm ähmiýetini ýene-de gezek bellädiler. Hemde birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz bir ýerden watan zogrady. Biraz wagtdan arkadagy gahrman serdarymyz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bir ýerde hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary mehirli garşyladylar. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň Gruziýa döwlet saparynyň netijeleri ýurtlarymyzyň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy hil taýdan täze derejede çykarmagy maksat edinýänliklerini tasdiklady. Üstünlükli geçirilen gepleşikler bolsa özary düşünşmegiň ýokary derejesiniň subutnamasy boldy.